Türkmenistan'ın at kadının işgari Dost Mehmet Söyünüp. Yok da at kadın artisti. Oy işgari dedim. Türkmenistan'ın Sunuvat'ta at kadının. Sunatı derdin ya. Türkmenistan'ın Sunuvat'ta at Yok sunatı derdin. artisti. Ha o artisti. Türkmenistan'ın Sunuvat'ta at kadının. Yok sunatı derdin. Türkmenistan'ın at kadının. Türkmenistan'ın at kadının artist. Türkmenistan'ın yok sunatı. Türkmenistan'ın at kadının artist. Ha bak. Değil. Türkmenistan'ın at kadının artisti. Ha bak. Halayadan imkin şu yumurta bilen kartoşkanı qovurup var bilir. Bir toyda neçe mant kazanıyorsunuz? Salam qadırlı tomoşaçılar, yayılımda Ceyhun TV. Biz sizin ekliğinizi kanalımızda hoş gördük. Bugün bizim stüdyamızın mehmanı yangan yarım televizyon yengisi, Türkmenin altın asır bäsleşiginin yengisi, Mahdumuradındaki Yaşlar Bayrağının eýesi, şanly garaşçylygymyzyň 20 ýyllyk ýubiley medaliniň eýesi, Türkmenistanyň at kadının artisti Dost Mehmet Söyünüp. İlk bilen Halipa, bizim çaqılığımızı kabul edip geleniňiz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Hoş gördük. Hoş gördük. Söhbetleşmemizin başyny şeýleräk sowal bilen başlatmamız gelýär. Haçan we nerede dünýä ýylyňyz? Assalamu alaikum mehriban izleyiciler. Men 1979 ýylyň 4 fevralynda Döwletli Etrawynyň Dostluk şäherçesinde dünýä ýylyň. Aýdym aýtmaga näçe ýaşyňyzda başladyňyz? Şeýlede Halipaňyz kim? Ve şoğur saylap almaňyza näme sebäp boldy? Aýdym aýtmaga Güljemal ýaşlygymdan başladym, çağrykdan. Şulugry sebäp bolan, meniň aslym bagyşy, meniň daýlarym bagyşy, Saparguly bagyşy, Gurbanyly bagyşy. Men Kakam Pahir o da aýdym aýtýar eken ýöne öz başgulygymda işlesede. Meniň ejem pahirim o da gaty şeýle lawzly owadan owazy bar. Barsa o da bizim başkalarımızın arasında aydıp berýärdi. Daýdylaryma men mesem owa sesli aýdymçylar. Tööleme nesilden nesile dowam etip gelýär awa. Halipa ni haýsy okuwjaýyny tamamladyňyz we şol ýerdäki halipalaryňyz kim? Men Güljemal Lebagyň ýöret sunat mektebini tamamladym. Meniň ilkinji halipam öz daýlarym bolup durýar. Saparguly bagyşy, Gurbanyly bagyşy. Okuwa gelemsoň. Meniň halipam Gurban Durdy Öwezow, Türkmenistan halk bagyşy. Wakal ugrunan halipam Täzegül Joraýewa maňa bilim berip, tälim berip, kän zatlary, inçe sırlaryny öwretdi. Halipany esasy 3 sany arzuňyz. Egerde siziň arzularyňyz hasyl bolýar diýseler, näme zat arzu ederdiňiz? Atygy sorak. Men elmadam arzuda gezýän Güljemal. Men asyl ýaşlykdan diňe arzu bilen ýaşap gelýän. Şu günlere çeýle şu adam arzularym bar. Hudaýa şükür, ähli arzularyma ýetip gelýän. Indiki arzularym, çağalarymı ilmli, bilimli adam etmek, watana wepaly çağalar bolup ýetişdirmek. Meniň esasy arzum. Ondan maşgalam bilen agzy ber ýaşap. Ondan näme? Adam arzusy guşganasy diýipdirler-de. Elbetde. Aýdym hasta illeşlerimi begendirmek, şatlyk paýlamak, gelecekde de iň ýene bir gowy arzum aýdylmy? Şu millekden jaý gurup, o çağalarym bilen diýinjem. Gowy ýaşamak, şadiýan geçirmek, maşgalalar. Töwereme. Halipa, aýalyňyz bilen haçan tanışdyňyz we maşgalaňyz barada görüň bereň? Gelinim bilen okuw döwründe tanışdym. Okuw döwründe tanışdym. 2 ýyl halaşdyk. Ondan toy etdik de. Töwereme. Geliniňiz hem aýdym aýtýam? Ýok, gelinim aýdym aýtmaýar. Ol çağalar bilen ol. Bir ol bir gyzym bar. Oglum Mälik Guly, gyzym Mehriban. Oglum çeperçilik mektebine gatnaýar. Okuwdan daşary. Gyzym çağalar
Sunat mektebine gatnaya, fortepiano bölümünde. Ama tüveleme çağalarım zekinli. Oğlum gowy naqqas olup yetişýärmi? Yetişgelýär. O mektebinin içinde zekinli çağalan bir diýip hasaplanýar. İksam gydymam öde 2-nji sınıfta çağalar Sunat mektebinde. Aýyna 5-nji sınıfyň eserlerini çalýar. O zekinli tüveleme. Oğlumam şeýle. Halipa siz biz bilýäs, halk aýdymlaryna ýerine ýetirýäňiz, estrada aýdymlaryna, vokal aýdymlaryna ýerine ýetirýäňiz. Bularyň arasyndaky tapawut gatykän-de ýöne şonu ählisini ýerine ýetirmek üçin näme etmeli? Şeýle-de ýaş aýdymçylara maslahatyňyz barsa beräýsäňiz. Güljemal esasy ilki aňyrdan berilmeli öýtýän pikirimçe Allah tarapyndan. Ondan näme? Ýaşlara maslahatym köpürek dinlemeli halipalary. Öz isleňe görä da, mysal üçin ähli ugurdan aýtjakmy, ähli ýollardan. Aýtyn şolaň hersini hemmesini öwrenmeli bolýanda. Sen ýa-da bir ugurdan aýtjakmy, vokal mysal üçin diňe vokal ünsürip, diňe şondan turganyş geçip öz sesiň üstünde işläp, şeýdip aýtmaly bolýardy. Ýöne ay men aslym başta ilki men duutar bagşdym men çağalykda. Duutar bagşdym men daýlarym duutar bagşy. Aýsoň ýöretim sunat mektebine gelen soň vokal uğruna tapşyryp şo taýda soň ýam şol uğur aýdymlaryny öwrenip, o daşary dünýä belli 3 tenoryň aýdymlar eserlerini dinläp, öz türkmen kompozitorlarynyň aýdymlaryny eserlerini öwrenip, aýdyp ýerine ýetirip Gaýwany halipam Anwer Attanow men ýaşlykda gowy görüp dinleýän bagşymdy Anwer halipam. Onuň aty geldi Garyýadyw. Gaýwany halipalarym. Türkmen halk aýdymlaryny men çağalykdan bäri duutar saz guralynda öz milli saz guralymy şonda ýerine ýetirip gelýän men çağalykdan bäri. Şeýle öz ýyleşlerim, öz owadaşlarym bilýär men duutarda başçılık aýtýanmy ýöne intek dolu bilmedikler kän. Meni şeýle vokal aýdymçy diýip tanıýarlar. Halk aýdymçylaryň intek eşdenoklar köpsi. Halipa halaýan renkleriňiz haýsy renkler? Gary, ýaşyl, gök, ak renk halaýan. Bir toýda näçe mant kazanýaňyz? Ay ýok, men toý tomaşalara baramda. Men kazanmak üçin baramak. Barmaýan. Höwes edip dinlejek bolup çağırýarlar. Men şoňa buýsanyş bilen barýan, o mehman höküminde barýan. Aýdymlary ýerine ýetirip berýän, haly göwüne ýarýarlar. Ýöne men kazanmak üçin barmaýan o taýyk. Halipa tagamlara pişirip bilýäňizmi? Tagamlar üstünden döwrüm pişirýän, elbetde. Ýöne şu yumurtka bilen kartoşkany gowurup bilýär. Halipa öňde goýan maksadyňyz näme? Haýsy aýdymlaryň üstünde işleýäňiz, şo dogrusyna da görüň gerek. Öňde goýan maksadym Güljemal diňe işleýän. Aýdymlaryň üstünde, täze aýdymlaryň üstünde işleýän. Şuňa bir näçe aýdymlar ýazdym. Täzelikde ýene nesip bolsa tomaşaçylarymyza ýetirer. O jehon toýunyň agly bir işgärleri bolup işläp nesip bolsa Lewama diýip öz Lewa vilayetimizi wasp etýän Bernazar Hudanazarowň sözlerini Gudratullah Abraýewoň sazyna döredilen Lewama diýip bir obadan aýdymyz bar. Şonu men estrada görnüşine geçirip işledik. Şonu nesip bolsa klip edip tomaşaçylarymyza ýetirir. Töweleme bize maraşa. Sağ olun. Halipa ne studiýamyza gelip beren gyzykly görünmeriňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Munyň beýlekde janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, owazyňyzdan belentýän. Sağ olun. Gadyrly tomaşaçylar, ine şunun bilen bugünkü söhbetdeşligimizi geçirip gutarýarys. Söhbetdeşligimiziň enneki sanlaryna haýsy Türkmenistanyň meşhur adamlary bilen söhbetdeşlik geçirmegimizi elbetde siz saýlaýaňyz. Bu barada bolsa öz pikirleriňiz bar bolsa paýlaşyp bilersiňiz. Şeýle-de ekranymyzda görýän belgiňize basyp kanalymyza goşulyp bilersiňiz. Enneki de görüşýänçek bolsa hoş wagtyňyz.